Salam hormatly vatandaşlar! Bugün 29 sentâbr, men Narjan Muzapperova siziñ bilen. Ana, bugün ikinci gün bizim piketimizde. Men şu tayda durup, her gün tä şu yañki assambleya gutaryanca şu özümizniñ baydağımızı parlatıp durcaq. Qoy şu yañki Aysultan Törâyeva yüzü qızarıp yüresin hemmeniñ öñünde. O da bizim diktator prezident da. Özü şunca yıldan beri, 20 yıldan beri şu tayda oturıp yekece sözü angliyskiy bilen ok. Rusça sözleye. Nem içündir bizim nem içündir bizim prezident hemme rus mektepleri yapıp özü rusça gürleye. Amma o hiç kimi adam pisent eden ok. Şonıñ içün keliñ, biz em şulara qarşı duralıñ do poslednego. Amma bugün meniñ etcek temam şu bizim Vatanımızda aktivistlarıñ enesini, atasını, doğğan qarındaşlarını azar beryaler. Şonıñ içün şu tayda men duracaq günü bilen şular elini bizim aktivistlarıñ qohumlarına, ene-atasına urmaz yalı. Hormatlı ildeşler, eger kimiñ, kimdir vaqtı bolsa, şu birinci günden. Kimiñdir vaqtı bolsa, keliñ birinci günden meni çalışıñ. Böyle sağ oluñ, sağlıqta körüşeliñ. Vatan içün, halqımız içün.